Mahu sallara. Imdi köňlüm bu dünýäni söýmegil, ynanmagyl ýagşy mahu sallara. Akyl erseň, her bir söze uýmagyl, söze uýan düşer aldan allara. Ýok eken dünýäniň ähti-wepasy. Kan ýigitleriň zowk-sapasy. Gün-günden artadyr jebir-jepasy, bir gün salar sizi ýaman hallara. Bir gün duşarsyňyz dowasyz derde. Jan aýrylyp galar sargaryp murda. Ýolugar siz munda anna her ýerde depdere ýazylan kyl-u-kallara. Gelen geçer, munda hiç kimse galmaz. Bendiwandyr anna baranlar gelmez, ötenden-geçenden habaryn bilmez garyp ülkesine giden illere. Janyňny tartarlar bogazyň gyssap. Şo dem garaňkyrar aý ile aftap, Ata-ogul dost-ýaryndan dil istäp delmuryp bakar sen sagu-sollara. Nesip bolsa, iliň-günüň ýygylar. Hijran ody ýüregiňe dag salar, Ogul-gyz, dost-ýaryň uzadyp galar aýralyga giden uzyn ýollara. Jellat ajal bir gün gelse näder sen? Alajy ýok, naçar bolup gider sen. Magtymguly, senem puşman eder sen birlere. Bu goşgy ýeke-täk golýazmada bolup, syýasynyň bozulandygy sebäpli, onuň iň soňky setirini okamak mümkin däl.